Moldovanyň raýatlary Ýewropa Birleşigine ilkinjigedek vizasy syýahat edip başladylar. Ýewropa Birleşigi Moldova bilen viza düzgünni goňşy Ukrainadaky syýasy krizise jogap hökmünde ýatyranlygyny aýtdy. Moldova Ýewropa Birleşiginiň gündäwir partnerlik programmasynda vizasy syýahatçylyk mümkinçiligine eýe bolan ilkinji ýurtdur. Bagdadda Iran howpsuzlyk güýçleriniň agdalary ýurdun parlament saýlawlarynda ilkinji bolup ses berdiler. Möhletinden irki bu ses berişlik howpsuzlyk güýçleriniň we polisiýanyň 30 aprelde boljak saýlawlaryň howpsuzlygyna doly üns bermegini öpçün etmek üçin geçirildi. Irakda saýlawlaryň golaýlamagy bilen zorluklar hem güýçlendi. Bu saýlawlar 2011-nji ýylda ýurtdan Birleşen Ştatlaryň harbiýleri çekilen soň milli derejede geçiriljek ilkinji ses berişlikdir. Astanada Ortadan Gazagystanyň giňişligini raketalary uçurmak üçin ulanmagyna garşy çykyş edýän aktivistler prezident köşküniň öňünde protest geçirdiler. Polisiýa käbir demonstrantlary şol sanda prezident Nursultan Nazarbayew protest hatyny ýollan toparyň agdalaryny tutsak etdi. Aktivistler Baykonur kosmodromunda Ortiýa tarapyndan uçurulýan raketalaryň ýaýradýan zäherli ýangyjy zerarly yerli ýaşaýjylaryň saglygynyň howp astyndadygyny aýdýarlar. Belarusda opozisiýanyň Minskde geçiren protest aksiýasynda tutsak edilen 8 adam türme tutsaglygyna hökm edildi. Sud tarapyndan 15 we 20 günlük türme tutsaglygyna hökm edilen adamlar polisiýa boyun bolmazlykda we baş wazarlykda aýplandy. 26 aprelde geçirilen bu protest aksiýasy 1986-njy ýylda Çernobil atom elektrostansiýasynda bolan partlamanyň 28-nji ýyl dönümini bellemek üçin geçirilipdi. Bu betbagtçylykly wakanyň netijesinde Belarusyň Ukrainanyň we Ortaýatyň giňişligine radiasiýa ýaýrapdy. Ortaýatyň Tatarstan Respublikasynyň paýtagty Gazan indiki ýylda Türkiýe dünýäsiniň medeniýet we sungat boýunça paýtagtyna öwrüler. Telewizion arkaly görkezilen bu dawara Krym tatarlarynyň delegasiýasy hem gatnaşdy. Indiki ýylda Gazanda Türkiýe halklaryň medeniýetini we diýip sorlaryny wagt etmek boýunça çäreleriň çäginde ýazyjylaryň kongresi we teatr festivali hem geçiriler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňyz.